Mary vilayatynyň bankomatlarda naqd yetmezçiligi bilen bagly uly nowatlar esilmeýän mahaly yerli banklaryň käbiri şäher ilaty käbiri etrap ýaşaýjylar üçin hyzmat edip başlady. Bu barada Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 3 habarçysy habar berýär. Türkmenbaşy we Daýhan banklarynyň bankomatlaryndan diňe etrap ýaşaýjylary peýdalanyp bilýärler. Any günden başlap Senat bank şäher ýaşaýjylaryna hyzmat etmeli edildi. Halk banky hem şeýle etjek bolýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 10 awgustda gurrun berdi. Beýleki bir habarçymyz bolsa Türkmenistan bankynyň şahamçasynda yerleşýän bankomatlarda diňe şäher ilatynyň beýlekilerde etrap ýaşaýjylarynyň pul naqdlaşdyrmagyna ruhsat berilejekdigini aýdýar. Häzir çenli Halk bank hem şäher ýaşaýjylaryna hyzmat edýär. Ýöne indi bu bankdaky bankomatlardan hem diňe etrap ýaşaýjylarynyň pul naqdlaşdyryp biljektigi aýdylýar diýip marly habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçylarymız bank resmiýetleriniň bankomatlardan etrap ýa-da şäher ýaşaýjylarynyň pul naqdlaşdyryp bilýändigi barada öňünden maglumat bermeýändigini hem aýdýarlar. Köp adam ençeme sagatlap ýa-da gijeden nowata durandan soň nowatlary ýetende özleriniň bankomatdan pul alyp bilmeýändigini bilip galýar. Sebäbi bankomatyň goloýuna ýeteninde polisiýa pasportyny barlaýar diýip habarçy belledi. Bu habarlaryň arasynda Mary şäherindäki bankomatlaryň öňündäki nowatlar eýsilmeýär. Olaryň her biriniň öňünde kartlaryndaky aýlyk we pensiýa haklaryny kömek pullaryny naqdlaşdyrmak üçin nowata duran adamlaryň sany 400-e ýetýär. Molla Nepes köçesinde yerleşen Daýhan, Türkmenistan, Garagum we Senat banklarynyň bankomatlarynyň öňünde adamlar gije sagat 22:00-dan başlap öz atlaryny nowata ýazdyrýarlar. Olar öýlerine gitmän bankyň ýanynda gijesini geçirýärler. Kimsi ýoluň gyrasynda oturýar, garry adamlar ýanlary bilen palas alyp gelýärler. Egerde öýlerine gaýtsa olaryň nowatlary gidýär we şol sebäpli olar gijelerini şol ýerde geçirýärler diýip beýleki bir habarçymyz aýtdy. Onuň sözüne görä nowatlarda garry erkek adamlar, garry aýal maşgallar, elleri kiçijek bäwekli gelinler, göwreli aýallar we maýyplar hem köp. Bankomatlarda pul saat 7:30-da berilip başlanýar. Habarçy duşenbe güni gün ortana ýakyn bank uloglary Türkmenistan bankynyň daş ýüzündäki we Daýhan bankynyň arka ýüzündäki iki bankomada pul salmak üçin gelende adamlaryň arasynda ýakalaşyklaryň hem bolandygyny aýtdy. Adamlar edil zombi kinolaryna ýaly ylgaşdy. Nowat diýen zat ýatdan çykdy. Derwedäni gulpladylar. Adamlar iteklap derwedäniň gulpyny döwüp içine girdiler. Şonda käbir adamlar ýaka tutuşdylar. Käbir işgärler bankomada pul goýandan soň maşynlaryna minip derwededen çykmakçy bolup adamlara signal berip gaçyň diýseler-de adamlar gulok asmadylar we olar adamlardan ýaňa zordan çykdylar. Salynan pul gün 10 adamy ýetdi. Ondan soň ýene bankomatda pul ýok. Adamlar çäresiz ýaş gelinleriň arasynda aglaşyp duranlary hem bar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda Adatlyň habarçylary bankomatlardan gysga wagtda pul naqdlaşdyryp berýän ýürite adamlaryň bardygyny, olaryň bu hyzmat üçin 50-80 manat talap edýändigini hem aýdýarlar. Eger 50 manat berseň 2 saatyň dowamında el nomeriňe aýlap puluny çekdim alyp gitdi ýerler. 7 awgustda Halk bankyň öňünde aýallaryň bir topary nowat bellänleriň arasynda nowatlary satýanlaryň bardygyny aýdyp nowata duran adamlar we polisiýa işgärleri bilen goklaşdy diýip habarçymyz belledi. Habarçy adamlaryň ýurtdaky ýagdaýlarda näýile bolup döwlet siýasatyny açaçan tanqid edýändigini aýdyp töwerekde duran polisiýa işgärleriniň bu aýdylanlary eşitmeýän ýaly bolup durýandygyny belleýär. Bir ýyl öň hem adamlar gürlemäge, nägileliklerini aýtmaga çekinýärdiler. Häzir adamlaryň köpüsi döwlet öz halkyny goraman, gaýta diňe köseýär. Bizi hökümet halis gula öwürdü diýerler diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlar barada Mary vilayet we şäher häkimliklerinden şeýlede agdalan banklardan kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, bankomatlaryň öňündäki nowatlar we munyň bilen bagly ilatyň ýüzüňi bolýan kynçylyklar barada açaçan çykyş etmeýär.